Siz nähili peýda tapdyňyzmy? Hä. Sizden peýda tapdymy adamyň? Şunuň peýda tapanyny anyk bilemen. Bilýäň? Öýde tolko pasty bir tualete baryp geleti kaltyrap ýatat. Aha. Hazir ýagşy normalno. Munça ýere çykdy. Aha. Menä şuňa sögünemen özümiň keselimdenem beter şuňa. Wah men tualete edip bildim banýa oturýadym men tualet. Gelende maňa başym aýlanýa zat aýlanýa neme diýip men aýrylýa azjyk garaş diýsem indi şu wagt ynanýa dämi indi gutulýan peýda ha peýda bar. Bar bar. Munça ýol ýörüp bilmedi. Dawleniýasy ýokýady. Paçti pastin rejimde men ýatdym. He. Häzir dördünji gün Iki ýyl, iki ýyl bir tek doktor i öýdeýem ýatmaly. Sag bol aýdýaňmy maňa? Hökman. Bu ýaşuly aýdýamyka muny sorap. Sen nähili? Sag bol. Peýdaň barmy? Hawa, bar. Peýda-da bu neme diýýär? Dawleniýasy beýikdi, hä? Hawa. Dawleniýasy pes. 230, 230. He, 230. Şu wagt 170-e zada gelip ugrady.